İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men geçen gepleşigimizde öğrenen zatlarımız size köp kömek edenler deyip umid etýän tebabi Hudaýyň söýgüsine düşünüp ýaşamak. Hemen biz Hudaýy nähil söýmeli. Şoňa düşünüp ýaşamaklyk gaty wajyp. Eger biz şu zatlara düşünmesek Hudaýy söýüp bilmeýär. Hem goňşularymyzy söýüp bilmeýär. Birege bolan söýgü de bizde bolmaýar. Şoň üçin hem Hudaýyň sözüni okap, şu zatlara doly düşünmeklik gaty wajyp. Eger sizde geçen gepleşiklerimizde öwrenen zatlarymyz barada soralar bolsa, hökman bana hat ýollap bilýärsiňiz, elektronik poçta üstü bilen. Men sizden eşitmäge garaşýan, bana sizin pikirleriňiz, bellikleriniz gaty wajyp men üçin. Sebäbi men size hyzmat etmek isleýän. Sizin isleýän zadyňyzy men sizin bilen bile öwrenmekçi, şu programmalaryň üstü bilen. Şoň üçin men sizi bir wagt tapyp bana hat ýazmaga çagyrýan. Gelin yine şu günkü gepleşigimizi Hudaýyň söýgüsü bilen dowam edeliň. Geçen gepleşiklerimizde biz näme diýdik Hudaýyň söýgüsü barada? Ene Dawud Paçaň Süleýmana beren tawşyrygyna biz seredik geçdik. Şeýlem Süleýmanyň bize beren tawşyrygyna seredik geçdik. Biz Hudaýyň bize bolan merhametine söýgüsüne nähil jogap bermeldik. Oňa ak ýürekden hyzmat etmek bilen jogap bermeli. Şeýle dämi? Soň Dawud Paça Süleýmana da näme diýdi? Oglum, sen ataň Hudaýy tana diýdi. Oňa ýürekden höwes bilen gulluk et. Çünki Reb her bir kalby sineýändir, ähli niyet hyýallary bilýändir. Hudaýy agtarsaň taparsyň, ýöne terk edäýseň bolin, ol senden müdümlik ýüzegrer diýipdi. Ene şu zatlary siz her gün okap, ýatlap öz kalbyňyzda saklamaly. Dawud Paça Zebur kitabynyň 118-nji babynda näme diýdi ol? Men niye sen sözüňi öz kalbymda gizleýän diýe günä etmedim ýaly, sen sözüň kalbymda gizleýän diýe. Bizim şu Dawud Paçaň etýäli şu ýerde aýdylýan aýatlary, Hudaýy söýmeklik barada hakykatlary Hudaýyň sözünden ýatlap, kalbymyzda gizläp ýaşasak, şu zatlar bizi Hudaýa garşy günä etmekden, birege garşy günä etmekden bizi saklaýar. Hudaýyň sözüni kalbymyzda gizlemeklik bizim Hudaýy söýýänligimizi görkezýär. Hem Hudaýa mätäşdigimizi görkezýär. Oň sözüni küýseýänligimizi görkezýär. Hudaýyň dogruçylygyny isleýänligimizi görkezýär. Şoň üçin biz şu zatlara ünt berip Hudaýy gyzyklandyrýan zatlara ünt berip ýaşamaly. Şonu biz Hudaýy söýýänligimizi görkezýär. Yine de näme diýe berdi? Täzäkde İsa'nın söýgüsü derarly bu dünýädäki lezzetleri biz terk etmeli, İsa'daky täze durmuşda ýaşamaly. Yine şu barada şeýle matlagat berilýär. Keýpi sapalyk, terhoşluk, dynahorluk, azgyrlyk, görüplik, dawa jenjil etmäň. Günnüýde ýaraşýan tärde edepli ýaşalyň. İnsan höweslerini nädip kanagatlandyrar kam diýip oýlanmaňda gaýtam Rabbimiz İsa Mesih'e besleniň diýär. Ine şu ýerde berilýän maslahatlar näme? Dünýä lezzetler nämeler ekeni? Keýip sapalyk, serhoşluk, zynahorluk, azgyrlyk,
görüplik, dawa jenjel. Şu zatlaryň hemmesi dünýädäki lezzetler ýa-da tene göre ýaşamaklyk diýip biz geçen gepleşiklerimizde de agzak geçdik şonu. Adgylyk, görüplik, dawa jenjel bu zatlar Hudaýyň bize berýän zatlar däl. Bu zatlar Hudaýyň söýgüsiniň bize itergi berýän zatlar däl. Bu tenin, günäli ten bize şu zatlar etmäge itergi berýär. Bular şeytandan gelýän zatlar, Hudaýdan gelýän zatlar däl. İnsan howslerini nädip kanagatlandyrar, kam diýip oýlanmaň diýe. Eýsem biz näme etmeli? Rabbimiz İsa Mesih'e beslenin diýe. Beýle demek näme? Bizde şu wagt İsa Mesih'in haçda ölmegi bilen, bizim günahlarymyzy geçirmegi bilen İsa Mesih'de täze durmuş bar, täze ýaşaýyş bar. Şoň üçin biz şol köni durmuşa göre däl de täze durmuşa göre ýaşamaly. Rabbimiz İsa Mesih'e beslenin diýmekligi şonu anlatýar. İsa Mesih'in bize nähili ýaşamalydygy görkezişi ýaly biz şoňa göre ýaşamaly. Şu zatlar biziň İsa Mesih'e beslenýänligimizi görkezýär. Şonu ýatdan çykarmaň. Yine de 2. Korintoslar kitabynyň 7-nji babynyň 1-nji aýatyna bizi päk durmuşda ýaşamaklyga çagyrýar. Hudaýyň söýgüsi bizi päk durmuşda ýaşamaga şol oň söýgüsi bize şu zatlara itergi bermeli. Ey söýgüli dogallarym, Hudaý bize ene şeýle wadalary beripdir. Şonuň üçin gelin bedenimizi we ruhumuzy murdar edýän ähli zatdan tämirlenelim. Hudaýdan gorkup bütünlüği mukaddes bolmaga ymtylalyň. Ene bu 2. Korintoslar kitabynyň 7-nji babynyň 1-nji aýatyna şeýle diýär. Pawlus tede ýüzlenip otur. Ey söýgüli dogallarym diýär. Hudaý bize şeýle wadalary berdi diýär. Hudaý bize nähili öz şu mukaddes sözüne nähili bize wadalar beren. Şoň üçin bizem diýär şu Hudaýyň şu ýerde berýän wadalaryna görä bizem bedenimizi, ruhumuzy murdar etýän ähli zatlardan tämirlemeli. Hudaýdan gorkup bütünlüği mukaddes bolmaga biz ymtylmaly. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşiklerimizde Ýewreýler kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy aýatyna siziň bilen teredi geçirdik. O ýerde näme diýdi bize 10-njy 14-njy aýatlarda? Biz hemişelik kämil edilen. Biz ýa mukaddes edildik İsa Mesih'in şol haçda ölmegi bilen, bizim günahlarymyzy öz üstüne almagy bilen Hudaý tarapyndan biz mukaddes edildik, hemişelik kämilleşdirildik, biz kämil. Şoň üçin biz goý iş etjek bolup başga zatlary edip Hudaýyň söýgüsini gazanmaga dyrjaşmak gerek däl. Hudaýyň söýgüsi bize eýem aýan edilen, bizdiň şu söýgüde ýaşamagy öwrenmeli gündelik durmuşymyzda. Hudaýyň söýgüsini nädip onu söýüp, hemen birek söýüp ýaşamagy biz öwrenmeli. İsa Mesih näme diýdi? Täze ähde şol İsa Mesih gelenden soň ähli köne ähdäki ähli kanunlar diňe iki kanuny, iki tawsyrga bagly diýdi. Birinjisi näme? Hudaý bütün kalmymyz bilen bar güýjümiz, aňymyz bilen söýmek. İkinciden hem birege bolan söýgi. Yakynyňyzy diýe. Özüňizi söýüşiň ýaly söý diýip Hudaý bize şol iki tawsyrga berdi İsa Mesih. Bize hem biziň her bir etýän hereketimiz, her bir etýän hyzmatymyz şu iki tawsyrga bagly. Bu İsa Mesih'in öz aýdan sözleri. Biz şoňa geçen gepleşiklerimizde ýadyňyzda bolsa seredik geçdik. Bu näme dedi şol? Matta kitabynyň 22-nji babynyň 34-nji 40-njy aýatlaryna İsa Mesih näme diýdi? Hudaýyňyz Rabbi tutuş ýüregiňiz, ähli düşünjeňiz bilen jan tenden söýüň. Şu birinji we iň uly tawşyrykdyr. İkincisi bolsa şunuň ýalydyr. Yakynyňyzy, özüňizi söýüşiň ýaly söýdi. Ähli peýgamberleriň ýazgylary şu iki tawsyrga baglydyr diýär. Gaty wajyp. Birek söýmeklik gaty wajyp. Sebäbi biz birek söýüp ýaşap bilmesek, onda bizde Hudaýyň söýgüsi ýok. Bu barada 1-nji Ýohanna kitabyna köp hakykatlar aýdylýar. Eger biz öz doganmyzy söýmeýän bolsak, onda bize ganhor hasaplanýar. Biziň kalbymyzda olara
erbetlik bolsa ýa-da gahar gadap bolsa onda näme diýdi o ýerde? Bir gurbanlyk berjek bolup oturan bolsaň onu goýdy, git şu dogonyň bilen ýaraş diýär. Tebäbi kalbyňda süýgü bolmadyk, eýen bu beýleki dogonyňa bolan ganhorlyk ýaly bolýan eken. Gaty wajyp bu zatlara ünt bermeklik Hudaýyň tödüne. Ene Pawlusam bize 2 Korintoslaryň 7-nji babynyň 1-nji aýatyna mukaddes bolmaga çagyrýar. Mukaddes bolmaga ymtylalyň. Birek-birege bolan gatnaşykda, Hudaýa bolan gatnaşykda. Men ýene bir gezek gaýtalaýan, beýlekleri süýmek bilen biz Hudaýy süýýänligimizi görkezýär. Ene Markus 12:31-de ýakynyňyzy özüňiz süýüşiňiz ýaly süýdidi. Hudaýyň bize berýän tawşyrygy bu. Onu yerine ýetirmesek, onda bizde Hudaýyň süýgüsi ýok. Şoň üçin biz hereketimizde, her bir aýtýan sözlerimizde seresap bolmaly. Eger biz Hudaýy süýýän bolsak, onda biz onu hoşal etmege misleýär. Öz süýýän adamyňyz barada şu wagt oýlanyp görüňsiz. Ene men hakyky durmuşdan bir mysal almak isleýän. Bir gyz bar diýeliň. Oňam süýgülsi gullukda. 2 ýyl gullukda. Ol gyz süýgülsinden hatalýar. Siz şu wagt gödüňize getiriň, oň şatlygy, begenji, nähili. Şol gyz haty açyp okumak bilen oň öz süýgülsine bolan süýgüsi hasam güýçlenýär. Şeýle dämi? Oň öz kalbyna. Olaň arasy daş birek-birek görenä. Ýöne şonu da süýgülsinden gelen hat oň şatlygyna şatlyk goşýar, begenjine begenç goşýar. Hem oň süýgülsine şol gyzyň öz süýgülsine bolan süýgüsi hasam güýçlenýär. Hudaýyň sözi bilenem şeýle. Hudaý öz mukaddes sözüni bize berdi. Men şu wagt elimdäki bu täze akt, ýöne ol bize köni hem täze akt ikisinen berdi. Şol bizim üçin Hudaýyň söýgü haty. Ta gelip çykyş kitabyndan şol iň soňky kitaba çenli hemmesi aýalyk kitaby iň soňky şol aýalyk kitabyna çenli şol aralygynda şoň hemmesi bize Hudaýyň söýgüsi, söýgü haty. Senin üçin, men üçin berilen söýgü hat. Şu ýerde aýdylýan her bir zatlar biz okap, bizim edil söýgülimizden hatalýan ýaly okamaly şonu. Sebäbi bu Hudaýyň bize beren söýgü haty. Siz şeýle teretýäňizmi Hudaýyň sözüne? Şonu okaňyzda höwes bilen, begenç bilen okap, şatlygyňyza şatlyk goşup, rahatlygyňyzy köpeltýär kalbyňyzda. Şeýle zatlar bolýan sizde. Eger bolmasa onu siz mukaddes ruhdan dilek edin. Hudaýdan dilek edin. Men kalbymy özüňe tarap hasam aç diýip dilek edin. Täp ol size öz hakykatynyň üstü bilen ýol görkezip hem de öz hakykatyny has köprek aýan etmäge taýar ol. Bu ýöne ýerden mümkin näl bu diňe şol Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşyk arkaly mümkin. Ine bärde Zebur kitabynyň 39-njy babynyň 9-njy aýatyna näme diýär? Ey Hudaýym, isleňi berjay etmekden lezzet alýaryn. Seniň kanunyň hem meniň kalbymna diýär. Zebur 39-njy bab 9-njy aýat. Siz öz günnelik durmuşyňyzda şeýle dilek etip bilýäňizmi? Ey Hudaýym, isleňi berjay etmekden lezzet alýaryn. Seniň kanunyň meniň kalbymna diýär. Kanunyň diýmek bärde Hudaýyň sözi. Hudaýyň sözi Dawud padşa bärde näme diýip men sen öz sözüňni berýän her bir tawşyryklaryňy berjay etmekden lezzet alýan diýär. Seniň kanunyň hem ol men öz kalbymna diýip otyr. Hemişe Hudaýyň sözüni öz kalbyna saklaýar. Ýene şu aýatlar bize Dawud padşahyň Hudaýa bolan güýçli söýgüsini görkezýär. Ol Hudaý şeýle derejede söýüp bilýänligi üçin beýlekler bilen gatnaşygyna ol söýüp bildi olary. Siz ýadyňyza düşýän bolsa
Şamuel kitabında Davud padşah Hudaý ony inniki padşah edip saýlady. Şaulum şowat padşahdy. Ol Hudaýyň tapşyryklaryny berjay etmedi. Şoň üçin Hudaý ony tahtdan düşürüp, indi Davud padşah bolmaly diýenden soň o näme etdi? Şaul Davudy öldürmegiň küýüne düşdi. Tebäbi Şaulda şeýle gawınjanlyk bardy kalbyna. Gawınjanlyk hem gowy däl. Tebäbi ol rak ketelýär üstüp bilýär. Soň biziň özümizde erbet täsir etdi. Şaula şol erbet täsir etdi. Ýöne Davud oňa nähil jogap berdi. Ony näçe sapar Şaul kowlap, o başga ýerlere gaçyp gitdi, köweklerde ýaşady, gowaklarda şonda da ol öz eskerleri bilen kowlap Davud padşahyny tapyp öldürmek isledi. Davud padşah da ony öldürüp bilýärdi. Ýöne öldürmedi. Näme üçin? Hudaýyň saýlan adamy diýdi. Men şoň üçin taňa el galdyryp bilmeýän. Goý Hudaýyň özi taňa görkezsin. Hudaýyň özi meni gorasyn diýip, ol Hudaýyň etjek işini öz eline almady. Şeýle etmek bilen ol beýleklere bolan töýgüsini görkezdi şo ýerde de. Edermelik bilen edilen hereket. Gahar gadap bilen onu öldürmedi. Ene Hudaýdaky durmuş tediň bilen hem şeýle bolup bilýär. Ýöne biz haçanda öz tenimizde görä ýaşanna diýdik, näil datlar bolýar? Görüplik, adgylyk, dawa jenjel, bölünüşki aldatlar bolýar. Şu datlar näme üçin bolýar? Şaul şu at mysal alyp göreliň. Ol öz insan höweslerini kanagatlandyrmak isledi. Şoň üçin oň durmuşyna şeýle boldy. Şoň üçin bir täze ahda gördük, insan höweslerini näde kanagatlandyrar ham diýip şeýle oýlanyp ýaşamagyny eýsem biz İsa Mesih'te täze durmuş var. Şol durmuşa görä biz İsa Mesih'e beslenip ýaşamaly. İsa Mesih'e beslenmegi men geçen gepleşigimizde düşündirdim. Bu şol İsa Mesih'in bize şu dünýä gelip ýaşap, nähili ýaşamalydygyny görkezşi ýaly ýaşamaly. Ene şonu biz İsa Mesih'e beslenýär. Tabi Hudaý bilen gatnaşygymyzda hem Hudaý bilen gatnaşygymyzy töweremizdeklere aýarlyk etmekde, olara şaýatlyk etmekde şu zatlar gaty wajyp. Biziň günnelik ýaşaýyşymyz gaty wajyp. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Ene biz geçen gepleşiklerimizde de şol İsany tüýmek bilen biz on mukaddes şu ýerde mukaddes sözüni aýdylýan sözleriniň baryny berjay etip ýaşaýat diýdik. İsa Mesih'in öz näme diýipdi? Kim men söýýän bolsa, sözümi berjay eder diýipdi. Ene siz öz durmuşyňyzda oýlanyp görüň şu wagt. Men sizi öz kalbyňyzy barlamaga çagyrýan. Ene bir gün bir wagt tapyň. Hemen bir depter, ruçka alıp oturup gürleşiň, öz kalbyňyzy Hudaýa açyň. Ol size öz kalbyňyzda näme bolsa onu hökman görkezler. Size öz kalbyny aýan etmäge taýar ol. Siz onu dinlemäge taýarmy? Köplenç ýagdaýlarda biz nähili başlamaly, näme etmeli? Şu barada köp oýlanýar. Ýöne İsa Mesih bilen gatnaşyk bu ýöneköýjü. Siziňe wagt tapyp oturup näme düşünmeýän bolsaňyz, onuň sizi düşündirmegini soraň. Ol siz bilen gepleşmäge de taýar. Tüýgüsine düşünmeýänmi? Soraň, Hudaý, men sen nähil tüýmeldigi bilmeýän şu wagt. Maňa öz mukaddes ruhuňyzy bilen görkezdi. Soň oň sözüni okap bilýäňiz, ol öz mukaddes ruhunyň üstü bilen size näme okamalydygyny görkezýär. Şonu okap, dinläp, dile edip, şeýle oň bilen hat ýakynlaşyp şeýle ýaşap bilýäňiz. Birek bilen duşup, birek bilen dile etmekle gaty wajyp. Sebäbi İsa Mesih her bir ýygnanşygy birek bilen ýakyn gatnaşykda bolmak üçin döretdi. Biz birek olan töýgü nähil görkezip bilýär, hiç kim bolmasa biziň töweregimizde. Hudaý bilen gatnaşykda bolmasa o nähil biz görkezip bilýär töýgümizi. Diňe şol töweregimizdekiler bilen ýakyn gatnaşykda, Hudaýyň özi bilen ýakyn gatnaşykda bolmak arkaly biz görkezip bilýär. Siz şu datlary ýatdan çykarmaň.
Yine de bir hakikat. Pavlus'un 2. Korintoslar kitabının 5. babına bir de yatladan dadı 14. 15. ayetlarda 17. ayetlarda näme diýdi ol? Biz şu Hudaý süýýän bolsak, İsa Mesih'i degişli bolsak, onu biz täze ýaşaýyş. Günlük durmuşymyz biz şol täze ýaşaýşy görä ýaşamaly. Eger biz entegem şu tene görä ýaşaýan bolsak, onu näme aňlatýar bu? Köni durmuşda biz entegem ýaşap otýar. Hudaýyň ruhyna biziň kalbymyzda ýeri ýok. Hudaýyň özüne de biziň kalbymyzda ýeri ýok. Debur kitabynyň käbirlerine siz okan bolsaňyz bilýäňiz, Dawud padşa ýüregine hil suratlandyrýar. Hudaýyň tagty, biziň ýüregimiz Hudaýyň tagty. Näme? Hudaý biziň kalbymyzda ýaşaýar. Öz mukaddes ruhunyň üstü bilen siziň kalbyňyzda ýaşaýar. Şoň üçin şu beden ten şoň ibadathanasy hökmüne görülýär diýip men geçen gepleşiklerimde de siziň bilen agzak geçipdim. Şonu ýatdan çykarmaň. Yine Pavlus näme diýdi? Men käbir ayetler siz bilen gaýtalamak isleýän, biz her bir etýän işimiz näme bagly bolmaly diýdi? Hudaýyň söýgüsine bagly bolmaly. Sebäbi diňe biz İsa Mesih'e bolan söýgümiz biziň her bir etýän zatlarymyza itergi bermeli, kalbymyza höwes töretmeli. Ýani şu zatlar bize kalbymyzdaky söýgü mukaddes ruhyň üstü bilen biz beýlekleri söýüp bilýär. Men bir şu öz durmuşymdan bir misal ulanmak isleýän bir İsa güýçli inanýan adamy men gowy tanaýadym. Ol professor, üniversitette professordy. Onu hemişe şeýle bir mylaýym adamdy da hemişe ýylgyryp ýör. Hiç kynçylykly pursat bolmaýan ýaly ol adamla. Ýöne gepleşip biraz gowy tanşamsaň men köp zatlar öwrendim ol adam barada. Elbetde oň durmuşyna da kynçylykly pursatlar bolup geçýän ekeni. Ýöne ol hemmeleri söýüp, beýlekleri kömek etmek isleýär. Özü barada kän pikir etmän, töwerenekler barada pikir etýärdi. Men ondan soradym, sen gaty ütgüşik adam. Näme seni ütgütýär diýip. Ol ýöne birce sözlem bilen jogap berdi. İsa Mesih'iň söýgüsi men ütgütýär diýdi. Men seni hem beýlekler diýdi diňe şol İsa Mesih'iň öz mukaddes ruhunyň üstü bilen men kalbyma salan söýgüsi arkaly men beýlekler söýüp bilýän idi. Eger men öz güýjüme daýanyp beýleklere şeýle söýmek islesem diýdi men başarmaýan. Biz öz imtan güýjümizde başarmaýas bu zatlary. Mukaddes ruh başarýar biziň üstümiz bilen. Siz şonu hiç açan ýatdan çykarmaň. Hem İsa Mesih'iň size beren şol iki tawşyrygyny hem ýatdan çykarmaň. Näme şol iki tawşyryk? Iň esas tawşyryk ilki bilene Hudaýy söýmek, ikinciden hem birek söýüp ýaşamaklyk. Eger biz şu iki tawşyrygy ýerine ýetirsek, günlük durmuşymyzda şu zatlar biziň İsa Mesih'e hem söýýänligimize hem oň bilen gowy durmuşda ýaşaýanlygymyza beýleklere şaýatlyk edýär. Siz şonu hiç açan unutmaň. Men ýene ýanky aýdyşym ýaly şol Hudaýy söýmeklik diýmeklik näme ekeni? Siz ýene ýatda saklaň, şonu ýatdan çykarmaň. Hudaýy söýmeklik diýmeklik barada men ilkinji gepleşiklerde agzak geçdim. Oň ýoluny islemek şeýle dämi? Ilki bilen Hudaýyň özüni islemeklik, oň sözüni islemeklik. Hem şol Hudaýyň isleýän zadyny islemeklik. Dogurçylyk ýaldatlary islemekligiň hemmesem Hudaýy söýýänligini aňlatýar. Hem biz şu töweregimizde görýän dünýädäki zatlary söýmeli däl. Hem şoňa bize hem ýapyşmaly däl dünýädäki zatlary. Näme üçin? Sebäbi biziň hakyky öýümüz gökde. Biz diňe şu dünýäden ýöne geçip barýar. Wagtlaýyn durmuş berdi. Biziň esasy durmuşymyz gökde İsa Mesih bilen. Şoň üçin hem 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babynyň 15-nji ayetlerine de biz seredik geçdik. O ýerde de näme diýdi?
Yuhanna bize näme maslahat berdi? Dünya we onnaqi zatlara köngül bermäň. Dünýäni süýýän adamda atanyň söýgüsi ýokdur. Sebäbi dünýädäki ahly zatlar, günäli höwesler, açgözlük we baýlyk bilen bagtanmak atadan däldir. Dünýädendir. Ene bu 1-nji Yuhanna kitabynyň 2-nji babynyň 15-nji, 16-njy ayatlaryna. Siz şu wagt öz durmuşyňyz barada oýlanyp görüň. Siziň aňyňyzy ilki näme eýeleýär? Ir bilen toraňyzda da siz aňyňyzda näme bilen oýanýaňyz? Pikiriňizde näme esaslar? Şu zatlar biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzyň nähildigini görkezýär. Gaty wajyp zatlar. Eger siziň aňyňyzda Hudaý oň süýgüsi barada pikirler bolsa, onda size Hudaý bilen gowy ýakyn gatnaşyk bar. Hem siz Hudaýa bolan süýgüňizi görkezýäňiz beýleklere de. Eger siziň aňyňyz aladalardan, gaýgylardan dolu bolsa, onda sizi şu dünýädäki zatlar eýem çekip otyr. Siz pikir etýäňiz men baýlygyňyzdan ylgap oturmak, ylgamak hökman näl. Şu dünýädäki aladalar siziň aňyňyzda eýeleýän bolsa, şolam eýem sizi görkezýär. Kynlygyny görkezýär. Şoň üçin şu zatlara gaty wajyp şu hakykatlary ýatlap ýaşamak. Gynansagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Hoş, sag bolun. İsa Mesih Hudaýyň sözü durmuş joşkuny Seniň adynda günem ýoldy bütün kalbymy sana tapşyrdım. Senin adında günem ýoldy bütün kalbymy sana tapşyrdım.